Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 500 musulman atly dünýäniň iň täsirli musulmanlarynyň sanawyna girdi. 2006-njy ýyldan bäri häkimiýet başyndaky Berdimuhammedow däp desurlara eýrän arym musulman bolup, ol Türkmenistanda 2017-nji ýylda geçirilen saýlawlarda setleriň 97%-ni alyp, gaýtadan prezidentlige saýlandy diýilip hasabatda aýdylýar. Bu hasabat Ýerdaniýanyň paýtagty Ammandaky Şalygyň Islam strategik derňew merkezi tarapyndan taýýarlanýar we Birleşen Ştatlaryň Georgetown sewitindäki Şahzada Al-Walid bin Talal'yň musulman hristiýan özara düşünşme merkezi bilen bilelikde her ýyl çap edilýär. Sanawda Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Özbekistanyň müftüsi Usmanhon Alimow, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we bu ýurdun müftüsi Said Mukarram Abdul Kodir Zada da hem bar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan sanawyň 1-nji ornunda ýerleşdirildi. 2-nji orny Saud Arabistanynyň şahsy Salman ibn Abdul Aziz Al Saud, 3-nji orny bolsa Ýerdaniýanyň şahsy Abdullah II ibn Al Huseyn eýleýär. Dünýäniň iň täsirli musulmanlarynyň sanawynda Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Çeçenistanyň başlygyny Ramzan Kadyrow hem ýerleşdirilipdir. Sanawyň iň täsirli 50 şahsiýetiniň arasynda bolsa Palestinaly 17 ýaşyndaky aktivist Ahmet Tamimi, garşyk söwüş tärleri boýunça meşhur türgen Habib Nurmagomedov hem bar. Dünýäde din azatlygyny gözegçilik edýän halkara guramalarynyň ýaýradýan ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistanda hökümetiň ähli garaşsy dini hereketlere şüpheli garaýandygy we dinçilere ýurdun içinde hem daşynda bir gözegçilik edýändigi bellenýär. Türkmenistanda namaz okayanlara ýa-da saqqal goýberýänlere basyş edilýändigi, şeýle-de türkmen häkimetleriniň ýurdun ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän şahsy düzüme dini ibadetlary berjä etmediligi tawşyrýandygy barada Azatlyk radiosyna ýygyderli maglumat gowuşýar. 20-nji sentýabrda Azatlygyň habarçysy Daşowuz welaýatynyň çäginde ýerleşýän serhet birikmeleriniň käbir gullukçylarynyň namaz okaýandyklary üçin işinden boşadylandygyny habar berdi. Iyul aýynda Türkiýeden ýurda dolanan bir türkmensanly özüniň Aşgabatyň aeroportunda soragy çekilendigini hem de häkimetleriň onuň telefonundaky namaz okap düşen suratlaryna esaslanyp oňa terrorçylyk aýplamasyny atandygyny Azatlyga anonim ýagdaýda habar beripdi. Türkmenistanyň hökümeti halkara ýygnaklarda bu gürrüňleri inkar hem de red edip çykyş edýär. Din azatlygynyň ýurdun konstitusiýasynda kepillendirilýändigini aýdýar.